Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi Birleşen Milletler Guramasynyň terrorçuluga garşy göreş bölüminiň wekiliýeti bilen Aşgabatda duşuşuk geçirip işsizligiň jemgyýete yaramaz täsirlerini massaga etdi diýip birleşmäniň resmi web saýty habar berýär. Havarda aýdylmagyna görä duşuşugy gatnaşyjylar ýylatyň zähmet üpçünçüligi bilen bagly meselelerin çözülmeginiň jemgyýetiň durmuşynyňky yaramaz hadiselere garşy durmaklygyň sebäplerinin biri bolup durýanlygy hakynda pikir beýan edipdirler. Eýsem duşuşu gatnaşyjylar Türkmenistanyň ýylatyň zähmet üpçünçüligi bilen jemgyýetiň durmuşynyňky haýsy yaramaz hadiseleriň arasyny ara baglanyşyk gurýar. BMG-nyň terrorçuluga garşy göreş müdürlüginiň wekiliýeti işsizlik meselesini çözmek arkaly öňe alınmaly yaramaz hadiseleriň arasyna terror hadiselerini hem göz öňünde tutýarmy? Bu soraglaryň jigmejik jogaplary barada duşuşu gatnaşan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň kommentary almak mümkinel. Birleşmäniň habarynyň mälim bolşuna görä Aşgabatda geçirilen duşuşukda BMG-nyň wekilleri Türkmenistanyň täze iş ýerlerini döretmekde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň oýnaýan roluna da baha beripdir. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýylatyň iş üpçünçüligi iň uly problemalaryň biri bolmagyna galýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda işsizligiň derejesi barada resmi statistikany köpçülige ýetirmeýär. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyny ýetibarly çeşmelerinin maglumatlaryna görä, hususan 2017-nji ýylda ýurtda işsizligiň derejesi 60% barp ýetipdir.